Maliki ýewmiddin, kyýamat günüň eýesi. Şu wagtda hemme zadyň eýesi şol. Ýöne bu wagt aryýet beripdir, amanat beripdir. We şu amanatyň gybalynda-da näme işleseň, şuň azajygyna her beregiňde on barabar berjek diýipdir. Kyýamatda-da şoňa binahaýat Allah tebarek we taala hem dünýäni berjek, hem ahyretini berjek. Kyýamatyň eýesi, şu dünýäň-de eýesi şol. Ýöne zahyran bu taýda meň öýüm, Meň motorym, meň maşynym, meň dükänim bir maleketi görünýär, halyňky haýgat gözüňi açyp gözleseň, eýni ukyşy. Bilýäňmi, bir näçe gün beripdir, inäleki musulman dogan näme üçin alyp galjak. Hop, baraýly indi. Iýýäke na'budu. Şuny şu form terjime etmeli. Iýýäke na'budu. Has sen ybadat etýäs. Fagada fagat sen ybadat etýäs. We iýýäke nesta'in. Fagada fagat senden kömek isleýäs. Aslynda şu jümle na'buduka We nesta'inuke mişdik. Tebuduke ybadat etýäs seni we nesta'inuke kömek isleýäs senden diýdigim bolýar. Emma şuny arabi taýdan mef'ulyny takdim edip, şuň beýlesini beýläge urupdyrlar. Fagada fagat seni ybadat etýäs we fagada fagat senden kömek isleýäs diýip aýtdymyş musulmanlar. Otam şu taýda yslamda ybadat diýdigi, ybadat diýdigi näme? Nahaýatan bir azzu, izhar azz bilen Birine itaat etmeklige diýilýär. Şo nahaýete täzim-u muhabbet edip, bir adama aňrybaş sylag-hormat etmeklik ki, nauzubilla we alahim, şoň aýdandan çykmazlyk ebet, şuňa näme diýilýär? Ybadat diýilýär. Eger bendä gerek galsa, nauzubilla, bendäň ybadaty bolup düşýär. Haýgatynda bolmaly zat şeýle bir itaat-u muhabbet kime bolmaly? Kim şu muhabbet? Allah tebarek we taala bolmaly. Ozam iýýäke na'budu, ýa Allah fagada fagat sen ybadat etýäs, şo la ilahe illallah şu Allahdan başga biz laýyga ybadat bilmeýäs. We iýýäke nestaîn, ýa Allah fagada fagat biz kimden kömek isleýäs? Senden kömek isleýäs diýip aýtsaňyz. Mufti Şefi rahmetullahi aleýh şu iýýäke na'buduny açyklapdyr. Ýöne wagty ki biz Allahny ybadat etýäs diýip aýtýas. Allah tebarek we Kuranda ubudu rabbakum öz Hudaýyňyzy ybadat ediň diýýär-de. Şu ubudu rabbakum öz Hudaýyňyzyň ybadat ediň diýip aýtdygy Safi 165 Marful Kuranda şuny getiripdir. Öz Hudaýyňyzy ybadat ediň diýip aýtdygy bila nisbet eger tarap kafir bolsa Halkperestiden, butperestiden el çek. Gel, yslamy kabul et diýip aýtdygy diýýär. E bela nisbet, eger tarap munafyk bolsa, zahyra musulman gelip diýýär, ýürekden yslama inkary bar, şoňa wagt diýsen Hudaýyň ybadat et diýip aýdylanda, Allaň ybadat et diýip aýdylanda, ýagny nifakdan, doruýdan, doganegiden el çek, Allaha muhlis bol diýip aýtdygy diýýär. Bir adam indi günäkärçilik edip gelip diýýär. Haýsy bir günä? Ferzen sigar çekip gelip diýýär. Tire çekip gelip diýýär. Eý, Hudaýa ybadat et diýse şoňa, ýagny Sen şi günäkärçilikden el çek diýip aýtdyk. Biz Allanyň ybadaty, wagty Allany ybadat et diýip aýdylanda kafira bolsa iman getirme bolýar. Munafyk bolsa Hudaý saklasyn bilan nisbet yhlas getirme bolýar. We çyndan ýürekden Hudaý diýip gelip ýa. Ýöne zäf iman derekli haýsy bir günäkärçilik edip gelip ýa, şoňa näme diýdi bolýar? Muhlis bol, günäkärçilikden el çek diýip aýtdy diýdi bolýar. Onsoň şu taýda musulman dogan biz hemme zendigimizde Allah teberek we taalanyň ybadatyny etmeklik gerek. Hazreti Ali razyýallahu anhu'a bir ýehudi diýipdir, Hudaý Taala şu öz Hudaýyňyza siz näçe saat ybadat etýärsiňiz, onda biz 24 saat ybadatdy diýdi. Näme ybadat? Iýmeli, içmeli, ýatmaly däl, turmaly däl, zenan oglanşak, aňry bäri. Şonuň hemmesini etýäs, emma pygamberiň tertibinde etýäs. Şerigat şeý diýipdir diýip etýäs. Şunuň hemmesi bize näme bolýar diýdi? Ybadat bolýar. Pes onda musulman dogan bolmaly ýagdaý şu. La ilaha illallah diýem, Allahdan başga laýyk ybadat bilmeýäs dämi? Hemme tertibi zindigimizde 24 sagatda şol öz Hudaýymyzyň aýdanyny pygamberimiziň tertibine raýat etsek, şu bolýar hakykat la ilaha illallah, hakykat Hudaý Taalan bendigi etdigimiz şu. Emma ýok, haýsy bir ýerde zäfi iman derekli Günäkärçilige mübtela bolsak, onda şolardan malahym istigfar edip, toba etmeklik gerek, ta ki biz La ilahe illallahyň üstünde dogry sadagat bilen duranlygymyz sabyt bolsun.